iki yetkinjigin öldürülmegi netijesinde suudun çıkaran adalatsız kararyna karşı 31-nji maýdan bäri Gürjistanyna hökümetin iş başyndan gitmegini talap edilýän köpçülikliň mitingler geçýär. Şol bir wagtda da Gürjistanyň goňşusy bolan Ermenistanyň halky gan dökmezden häkimiýeti çalışmagy başardy. Gün geçdigiçe Karandağ Berdimuhammedowyň gorkusy artýar. Ýurdu gurşap alan ykdysady krizisiň netijesinde bir çüýşe ötümlik ýagynyň bahasy 8 manada, bir dollaryň gara bazardaky hümmeti 27 manada yeten döwri, öz bir kanun häkimiýetiniň ırın atyp başlandygyny diktator duýýar we ony oýlanmaga mejbur edýär. Türkmenistan bir ýandan bäri boşa dyrnak içindäki umumly rejimli türme döwletine öwrildi. Milli howpsuzlyk ministrine berilen ýagly käýinç hemde jurnalistleriň öz iş netijelerini ýokarlandyrmak barada diktatoryň edýän çağırışlary mundan buýana ýörüýte gullyklaryň halky gorkutmak barada özlerine berilýän buyruklaryň höttesinden gelip bilmeýänligini dolu subut edýär. Öz özüni mahabatlandyrmak niýeti bilen Karandağyň çıkaran kitaplary we bu diýdim zoruň öz halkynyň garşysyna ýöredýän wagyz siýasaty ahyrky netijede diktatoryň ähli tagallasyny puja çıkarar. Bu düýbi çüýrük diýdim zorluk siýasaty ýöredýän sistemany we diktatory inni hiç zat halas edip bilmez. Ey ilahi emine, adan yodu atlanan